Gaşyay. Bir dilbere duş geldim. Gazmasy gök gaşyay. Gün hayrandır görkünnün hyjalatda dolgunay. Janyň merteň jaýydyr, beýle sypat mahbuby, hiç görmedim anyň dey başı dogry Bagdatay. Gulgula düştü gopy hem düştü çeňe, çeň şowkundan o nigarny nalaga düştü nay. Ne aşirettir aşığı cennetir içire cemali, ayrılıkның ataşa tamu içire veylu vay. Ol didey dillardan bulmagy sen bibekri. Galmagy sen meniňdey. Aklı adu görkebay. İstese alimlerini şeytan eder o dilber. Halaganna halillik oğlunna birer pay. Mağtum ulumu dama doğa kılar dergahı. Fail min mahrum etme dergahından ya Huday.